Bäwül, ayak çeksene. Näme bekki? Medeniyetlirak bolaýsana. On zaman men bekki däl, men berdim raçana. Ay, içim ýana aýtda. Näme gerek? Bolay. Ine teres şuňa. Maňa näme görkezýäň? Görberer. Agay Bäwül. Agay Bäwül. Şadyan gyýda aglamak geçen näler? Bäwül, näme üçin aglaýaňy? Tursana, aglamasana. Beýdi oturmasana, aýdaýsana, näme boldy saňa? Yok gyzlar. Hiç de adam olan okmağa. Tursana, ýörsene Bäwül, ýör hali. Ýörüň, gyzlar, ýörüň. Ýör hali. Bolýa. Agay kim birinji barma şapka? Bolana. Gelgey bijagan. Agay, gelýär mi Bäwül? Gelýär, gelýär. Paktan medeni köp Ýa, men. Ýok. Agay Bäwül gelýärmi? Ýür.
Alo? Kevre komdos. Oňa gowmadyň. Hawa, o var qaytdym. Şeýlemi? Hawa, sen maňa aýtdyň ha, beýgül meň jaňyma ana gurlaşanak men güne diýdiň ha. Hawa? Şoň sebäbini bildim. Ay näetdiň ay? Hawa, arada gurbalykdy. Aýlanmana gitdik ha. Hawa? Sen bilen Gulnaryň hiňilikde uçup duraňyz bar ha. Bekki. O Bekki de. Haýsybek gaýol? Ay, Berdimurat. He, Berdimurat diýsene, tanadym Hawa, tanadym. Ana, şo bara hiňiligi gidemizde. Gulnary kiňizi howata düşürüp beýle gorkuzyp durdy. Näme üçin ol? Şoň üçin ökülep bersenden. Inni şoň üçin menden öýköleýärmi? Hawa. Ay, mene düşündir bilmedim. Mene dinlemedim. Ha, ay bolýa. Meret dinle dost. Hawa, Men mara şu gün bäwle bir hat ýazjak. hat. Sen şonu gaýrat etdi, o babaraňdy gowşursana. Özüni jaňa däýsene. Ya içimi ýakýan bolajaň etsem alany okuw. Ha, alyan nädir o? Men haty uğradoýyn, senem gaýrat etdi gowşursun bolýarmy? Buna barp bilmen dost. Bun men feýwer görmäň içek. Äleme. Feýerwerk? Hawa. Ha, Bolmasa ýetýärlenaýyn. borony men saňa erti garaşaýaryn. Bolýa. Bolýa dost, sag bol, gaýrat et şonu. Bor, sag ol. Aha, bolýa. Aha, sag ol. Bor, ýaxşy. Türkmen halkyny dünýä işletleriniň el ýeterli durmuşda ýetiren gahrman arkadamda Şöhra. Yurdumyzyň söwda işgärlerinde, telekeçlerinde Şöhra. Watanymyzyň şanly garaşdyrlygynyň 20 ýyllyk bayramyna. Gulnar, geljigim. Siret kakıngda orka diýeler. Wah, yetişmediň de. Şeýlemi, wah hey. Ay, ertir görerin aýyrdyn. Hawa. Hem öýleriniň münasip dähmet Bir ýere gitjek bolýan jigim. Ha, hawa, joramlara barjak. Soňam feýerwerk görmäne gitjek. Feýerwerk görmäge? Hawa. Bu ýoksa da jigim. Men senden bir haýyşdymma. Bitirme. Bitir. Dinle. Häzir sen kyn görmeseň ne şukaty? Feýerwerge mereden marýa. Mereden marýa? Owo. Onsoň sen şukaty şoň gowşursana. Oň sen o ýerden öz tapar. Ýöne. Ketek gat okolýan näler. Ar kıyın bol ağamcan. Bitirle işini. Borgularcan gaýrat et bolýan jigim. Var. Arkada nurundan rewşen ýalkyn var. Uy, sen berdimi? Salam kerim. Näme için bolma? Bol çaltyragay. Gyýlar garaşyp durama. Bäwül. Bir minut aýak çek. Evet, näme. Şuň görüşde ýeňdim. Bulam saňa. Al, nesip etdim. Vay, maňa me. Sag ol. Eýler salam. Salam. Siz berde keniňiz? Tawo. Yok, kerwen gel bilmedi öýde gally. Hiç kime görkezmen roman ýazýarmy näme? Bilýärmi zo? Uy, şu gatam saňa hökman gowşur diýdi. Ha, roman diýsene. Hawa. Düşnükli. Bor, sag bolun. Bolýa, sag bolun. Kim boýdun? Kerweniň dostsa. Şöhrat. Oy. Salam. Bah. Men jigim bilen beýle arkaň gurlaşyp bilen ýanky goç jigit kime? Neme ol? Ola men doganım Şöhratcan. Hawa, şundogany. Ay bolýa da. Men häzir öýe baramda men öňümde bolgum bom jigimjan. Bor ağamcan. Senem men öýe baramda öňümde bolmasaň, kakam aýdaryn. Bolýa. Men goroçy jigim. Ýerdos.
Şugulçyjygym. Ijem Aydar. Bäwul, howsana. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Bäwul salam. Gowmya diýelim. Ey ağam. Salamlaşan bolsaň ýöräberde ho. Bolýa Juma. Bäwul, şu hatyrly oku, kerwany gotdy. Olya getir. Bäwul, howsana çaltyra. Kurdaga. Ha, näme kerwanjan? Ira urodun. Men şu size kurbanlıktan öňgelişimde. Bärde men size ýük bolup bermäin, o wagaýdan kurdaga. Ejemem ýok közde, ala diýenler. O boda da näme? Sürjü bolan bir zada güýmelerine, ýöne kurdaga. Ha. Dogrusyny aýtsam, men şu wagt o waşma ýagdaýym ýok. Bir özüňiz kömek edäýmeseňiz, eger mümkin bolsa. Men sen kerwanjan haýdy şo goýjagym bilmän ýördüm. Bilýän, wagt geçýänler. İşlemeyen adam üçin wagt asla da geçýänler. Onu da düşünýän. Gel gowdy kimi şeýle netije geleli. Men seni ofise gideyim. İşgärlim bilen tanıştyrayım. İşlejeňe iş bolsun, münjeňem ulug. Alad etme. Häzir şo ýere baraly, galanym şo ýerde çözdüler. Bor. Hani ýör inim. Ýör. Salam Bäwul. Ýagdaýlan gowmy? Ejen kakyň sagyrgyny esip görme. Bäwul. Men bu hat ýazmak bilen saňa näme bolýany bilesim gelýär. Men saňa jaň edenim sanardan kän. Her sapar eliň uçuk. Men saňa jaň ederini söz beripdim. Sözümde de durdum. Ýöne sen bekkiň saňa aýdan zatlar hakda öýköleýän bolsaňa gaty ýalňyşýan Bäwul. Gulnar men jigim ýaly. Onu meret gowarýar. Onsoňam men öz duw diýip ýören ýerime tepeleýänlerden nälerin. Meret maňa sen näme üçin öýköläp ýörenim bardy aýtdy. Menem saňa jogap edip şu gat ýazmaly bolýan. Bäwul, maňa senden başga hiç kim gerek däl. Goý öýkö kineler köni ýylla galsyn. Men saňa täze ile akşam çygaраşýan. Bäwul.
Ben hiç sada alet etmeyiniyim. Emme zat gülýär bolup gider. Men açarallı ulağımın. Ay men Al açarı, çekinme, al. İnider melek şuluk senki. men mutsat almaýyny gurdaga. Hay özüm bola. Muğut däl bi. Bu ulaq sana täze işine sowat bolar. Bir kununum täzeýli öýde beller. İşe de yanvarın üçünden başlarsın nekip bolsa. Hani geç, geç. Men häzir gelýän. Bolýa gurdaga. Şeper, han gel bäri. Näme boldy? Hani men içen yürek dermanım. He, o ýerde dura. Häzir getireýin. Ýa öýde pul soranyny eşitdim. Ben şunu alla, şu taýdan garaňsaýla. Gaýdymyň görmeýin. Al, kakam berdi. Sana pul gerek ha? Kakam ýertýäňmi? Awa. Al. Akıllı adamlar täzeýli öýünü bilýär. Me al. Todayan mı ya kömek edeyim? Salam akmam, paraşylyk teýýär. Yörenim. Yör. Alo. Alo. Meret. Galando. Gowy ýagdaýda. Sen öýdemi ýa? Aňyrda okuňdamy? Ha, bolýa. Şol daýdaňlan ýaşaýan zaýynyň öňündäki teýlgah bar da. Ana şo ýerde men sana köprüň üstünde garaşjakdyryň. Gelersiň ha? Ha, bolýa. Bolýa garaşarmy? Bordos. Şöhrat! Näme kaka? Kerwene sen burada atdydyňmy? Ay yok, men hiç tatdiyam yok, ýa feňlen çykdypda. Gidiver.
inelehip boldy. Ulu wedimem bol. Kıyınçılığım bol. Yemişlerim bol. Nähillerde bolsam, oňardan ýaxşy geçjek. Geçir bol. Hiç kıyınçılıktan kaçmak. Ol. Özüm tüýdürjek bolsam ilkimle elimdi. Watany başyna täz etdi. Ömrüm magdyna düşünjek bol. Ömür kerwani uzak durar. Gülnar, kalkan gittim kızım. O nece? Şöhret. Näbece? Kervene näme diýdim? O näme için gitti? Bağlatıklam. Gele verin de geçe verin. Gelin bana. Geçin hangi ölümü kolunu dönün var. İneni de kutlamağa geleydi. Geçin bana. Bağlatıklam. Vurgun mu? Vay, iyiydim. Tereyde içen bir hanıma şuraya yendim. Tüvölüm. Geçe ver hanı geç. Yok. Tereyle bunu bir yüzüm açaytan. Hayda selamun aleyküm. Ağlık moğlum kurgunçuluk. Deriniz kutlu olsun. Sağ ol biyo. Yine bunun başka gururun ol ya. Şeydip gelip durmala. Salam anne. Salam bağladım. Salam. Gele verin de geçe verin. Hani kerven gelmedi mi? Kerven sana da karışmak zorundur öyle. Hak bolğuydım sağ. Geçsin. Dayılıydık, anne taştaydı. Onu raytsanız bağlam. Tüvelim. Geçsin. Anne taşları.
Assalamu alaykum. Sağlık mı? Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Gidin kem. Havutluca gelendim. He? Kervet. Bala. Ece. Täzeýiň gutly bolsun Ece. Baram. İyi değil. Täzeýiňiz Howa geldin. Kenkin mutlu olsun. Düşünmeli bolsun Ece. Şeyle olsun bala. Geç Bolya. oğlum geç. Salam. Hemmeňiň täzeýiň gutly bolsun. Alın da iyi bitiverin. İyi bitiverin çağaçıklar. Alın iyi. Gel bala düş ver. Hay berekella. Alın iyi verin. Oğlayım oğlayım. Salam anne teşkenci. Täzeýiňiz gutly bolsun, düşümli bolsun. Salam gıydım. Gele görde geçe veri.